Şunlar Aşgabatda Türkmen häkimetleriniň öýsiz it pişikleri tutmak boýunça amala aşyrýan çäreleri gaýtadan güýçlendi. Bu barada Azatlygyň paýtagtda habarçysy habar berýär. Parahat 1 we 2 trapçalarynda ýaşaýyş jaý müdirliginiň işgärleriniň we käbir beýleki edaralaryň işgärleri çalajan ýatan, açlykdan we üşemekden ýaňa ysgyn mydary giden it pişikleri ýerden sagat 4 bilen 7 aralygynda aglaýarlar. Ellerindäki ortaça 2-2,5 metr uzynlykdaky demir ýa-da berdaşly agaçlardan edilen taýaklar bilen it pişikleri urýarlar, soňra hem tutýarlar. Ödem öňküler ýaly agyr maşin getirmän it pişikler öldümi ýa-da dirimi oňa seretmezden olary ýanlarynaky uly halta oklaýarlar diýip anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan habarçy bellidi. Onuň sözlerine görä bu çäre türkmen häkimetleri köp gatly jaýlaryň gireliglerindäki basgançaklaryň aşagynda ýerleşen boşluk ýeriň iki tarapyny kerpiç bilen örüp ýapandan soň ýagny soňky bir hepdäniň dowamynda güýçlenipdir. Basgançaklaryň aşagyndaky boşluk ýer it pişikleriň menzil mekanydy. Olar şol ýerde ýaşaýardy diýseň hem boljak. Ýüregi ýoky ýaşaýjylar it pişikler üçin şol basgançagyň aşagyny galan gaçan naharyny hem äkidip goýýardy. Ýöne şäher edaralarynyň işgärleri it pişikleri şol ýerden çykarmak ýa-da olary bu ýere goýbermezlik üçin bu boşluk ýeri ýapdylar. Şondan soň janawarlar köçede jaýlaryň burçlarynda çem gelen ýerde ýatyp başladylar. Bu bolsa olary aglaýan şäher edaralarynyň işgärleriniň işini aňsatlaşdyrdy diýip habarçy sözüni jemledi. Azatlyk radiosyna aglanan it pişikleriň nire alınıp gidilýändigini, ýagny olaryň soňky ykbalyny anyklamak häzirlikçe başartmady. Türkmenistanda hususanda Aşgabatda iýdegsiz it pişikleri aglamak çäreleri indi ençe ýyl bäri dowam edýär. Bu çäre geçen ýylyň sentýabrynda paýtagtda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň we şu aýyň başynda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň öň ýanynda güýçli depkinde amala aşyryldy. 16-njy oktýabrda Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy berkararlyk etrawyna degişli bir köçe süpürjüsiniň sözlerine salgylanyp, häzirki wagtda Aşgabatyň ýaşaýyş jaý müdirliginiň günnelik bir pişik tutup tawşyrmak boýunça köçe täminlikçilerine ýürite görkezme berýändigini habar berdi. Şonda paýtagtyň ýaşaýyş jaý müdirliginiň bir işgäri pişik ýygnamakdan ýüze urýan işgärlere işden çykarylmak howpunyň awanýandygyny gürrüň beripdi. Şol günüň ertesi Azatlyk radiosyna paýtagtda öýsiz itleri tutmak boýunça amala aşyrylýan çäreleriň geçirilişini görkezýän 2 video ýazygy gelip gowuşdy. Olaryň birincisi oktýabryň başynda Aşgabatyň köçeleriniň birinde düşürilip, onda gyzgylt renkli ýörite awtologyň içine salynan itleriň ses edişi eşdilýär. Ikinji video sentýabryn başynda Aşgabatyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinde düşürilipdir. Videoda şäher edaralarynyň işgärleri güjügi sim bilen bogup, süýräp jaýyň ýokarky gatyndan aşak äkidýärler we soňunda ýörite awtologyň içine zyňýarlar. 16-njy oktýabrda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gowşan hatda Aşgabat şäher häkimliginiň binýadyndaky arassalaýyş we awadanlaşdyryş birleşiginiň başlygy şäheri eýesiz haýwanlardan arassalamak boýunça görülýän çäreleriň özlerine ýokardan görkezme bilen tawşyrylandygyny resmi derejede tasdiklaýar. Türkmenistanda öýsiz haýwanlar babatynda ýyllar boýu geçirilýän resmi çärelerde rehimsizlige ýol berilýändigi, itleriň we pişiklerin köpçüligiň içinde şol sanda çağalaryň gözüniň öňünde zorluk bilen tutulýandygy we öldürilýändigi barada garaşsyz habar beriş çeşmeleri we aktivistler ýygyderli habar berýärkä, häkimetler we resmi habar beriş terişdeleri bu meseleni düýpden agdaman gelýärler. Geçen ýylda ýygydersiz haýwanlaryň rehimsiz ýok edilýändigi barada garaşsyz çeşmeleriň ýygyderli çap eden maglumatlarynyň soň Türkmenistanyň ýarym resmi mediasy ýurtda öýsiz haýwanlar üçin ýörite penahanyň döredilendigini habar beripdi. Emma yerli aktivistler çoğunluda yerleşen bu penahanada itleriň açlykdan ölýändigini köpçülüge ma'lum edipdi.